geçip gittin. Ne beyle düş, bu ne ahval. Adaştırdı bir keçik val. Mecnun diýip edip ıkrar, söýü andan içip gittin. Ah, düýünjügem çağıdıkla, bile ölüp ağladıkla. Seheliyle galgadyňda gollarymdan uçup gittin. 17 mi ya 16 yollapdym söýü haty. Senem görün bolup gaty, menden ara açyp gittin. Anam etmän gittin ýa-da, söýgüm yalanmady ýa-da. Yaş kalbamy salyp oda. Birden özüň öçüp gittin. Öz owaňda bagyp bar wagty, ýa diýilen gözlediň bagty. Bir salymlyk bolup ýagty, bir salymdan öçüp gittin. Şeýdip geçip gitti ömür, yüregim däl ahir demir. Wagty edip bolman emir. Uçup gittin, geçip gittin. Ütgemänler gözlüň reňki, sözlüňem dälin öňkü. Darnaga dargalyk çünkü. Uzaklara uçup gittin. Üşedim Tomsun howruna. Gözledim ähli öwrümde. Bir sennip sen uğrunda berilen ömrü seçip gittim. Gözüňimde mydam görküň. Galmady mydarym örküm. Munna henip ýaşap ýörkäm. Gözlerimi açyp gittim.